Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalynyň dinleyijileri. Bizde Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalyna yerleştirilen arheolog, tarihçi Bäşim Anny Gurbanowyň Beýik Seljuklar döwletiniň taryhyndan atly makalalar toplumynyň birinji bölümini getirýäs. Müň asyr geçipdir goja deminiň üstünden tigirläp arabasyny, her döwür geçipdir eli gürzüli, döwüp dünýämize nagarasyny. Mehmet Seyidow. Adamzadyň müňlerçe ýyllyk taryhyna türkmenler, olaň ata-babalary özüniň münasip ornuny tutup geldiler. Dünýäň çar kunjuny dargan ýylleşlemediň geçmişini bir ýerik toplamak, öwrenmek geçen asyryň 90-njy ýyllaryna döwlet garaşdyrlygynda eýe bolanmazdan soň başlandy. Rus tarihçisi Aristowyň taryhy durmuşyň önemligi anyk öwrenilmegi, häzirki wagtda düşünmekligiň iň gowy seriştetini berýär diýip ýazmagy ören ýerliklidir. Gadymy we orta asyrlarda tarih geografiýa boýunça ýurdumyň territoriýasy Demirgazy, Khorasan, Xarezm, Bakteriya we Gerkaniýanyň ýerlerine degişli bolupdyr. Oň ýeňligi günortadan Demirgazyga 800 kilometr, günnogordan Günbatara 1110 kilometr uzalyp gidýär. Bilşimiz ýaly ýanky welaýetler taryhy edebiýatlarda soňky asyrlara çenli peýdalanyp gelindi. Türkmen halkynyň hemde dünýä halklarynyň taryhyna Beýik Seljuklar döwleti ören, möhüm orun tutmak bilen özüniň öçmejek ýygyny galyryp gitdi. 11-nji asyryň ortasynda Demirgazy, Khorasanyna gaznallar bilen uzaga çeken uruşlardan soň dören döwletiň göz başyna Oğuzlaň, Türkmenliň kynyk kabylasy durupdy. Bu döwlet özüniň ýokary ösüşlere ýeten wagtyna tutuş Orta Aziýany, Eýrany, Owganystanyň bölegini, Kavkaz aňyrsyny, Alynky we Kiçi Aziýany özüne birleşdiripdi. Beýik Seljuklaryň dolanýan wagty musulman ýurtlaryň syýasy we sosial ykdysady durmuşyna, maddi we ruhy medeniýetine düýpli özgörüşler bolup geçipdir. 11-12-nji asyrlarda Seljuklaryň eýeçilik eden fewitlerine ykdysady ösüşler bolup geçýär. Bu wagt şähere jemlenmeklik, owa hojalygy we hünärmençilik önümçiligi, pul dolanşygy, feudada çylşyrymly we köp taraplayın häsiýetlendirilýär. Bu döwürde Günnogor we Günbatar ýurtlarynyň syýasy taryhyna meşhur wakalar bolup geçýär. Bulaň has wajyp häsiýete eýe bolany Gaznallar döwletiniň 962-1186-njy ýyllar we Buýdleriň 945-1056-njy ýyllar, Abbasy halifliginiň 750-1258-njy ýyllarda gowşap guramagy hemde Bizansiýa imperiýasynyň ahyrdyr. Hut Beýik Seljuklaryň wagtyna uly dünýä ähmiýetli wakalaryň biri Günnogora haşly ýörüşlüň başlanmagydyr. 11-nji asyryň ortasynda Seljuklaryň ýakyn we orta Günnogoryň ýurtlaryna ýörüşleri Misrdäki Fatimitler 910-1171-nji ýyllarda halifler nesli hemde Bizansiýa imperiýasy bilen gazaply söwüşler alyp bardylar. 1055-nji ýylda Muhammed Togrulbeg 1038-1062-nji ýyllarda häzirki Persiýany eýelenden soň Bagdada gadam bassy. Şondan soň Seljuklar Buýdleri hökümetden çetleşdirip Abbasylar nesliniň üstünden syýasy gözegçiligi ýola goýdular. Seljuklar ýygynyň esasyny düzen türkmen kabylalary inniki ýörüşlerde Fatimitlere degişli bolan Siriýany, Şam we Palestinany eýelediler. Seljuklaryň eýeçilik eden ýerleri Bizansiýa imperiýasynyň Günnogor we Orta Ýer deňzi welaýetleriniň hasabyna giňeldi. 1071-nji ýylda Sultan Alparslan 1062-1070-nji ýyllarda Kiçi Aziýada, Manskretde, aýgytly söwüşde imperator Roman Diogeni 1067-1071-nji ýyllar ýeňlişe tede war etdi.
Şondan 10 ýyl geçenden soň Bizansiýadan basylyp alynan ýerlerde Seljuklaň Rum sultanlygy döredildi. Bizansiýa sözüň dolu manysyna Seljuk ýygynlarynyň Orta Ýer deňizine bolan zarbasynyň öňünde durup bilmediler. Bizansiýa imperatorlary Rim papasyna we Gunwataryn karollaryna kömek sorap ýüz tutdular. Netijede karollar, ritsarlar we ruhanylar muny bahana edinip günnogora ekspedisiýany gurnadylar. Birinji haşly ýörüş başlanygy oň netijesinde 1097-1099 ýyllarda Eddes graflygy, Anatoliýa knyazlygy, häzirki Anadoluda we Ýerusalim karollugy isatlanyrly. Emma haçparadlara Irakda, Siriýada we Palestinada mydamalyk ornaşmaklyk meýesser etmedi. 10-njy asyryň ikinji ýarmyna haçparadlar Seljuk goşunlary yerli Arap we Kürt emiri Edin Eyyubi'nin 1174-1190 ýyllarda ýygynlary tarapyndan kül-peýkun edildiler. Has umumy häsiýetlerde alanynda özüne Orta Aziýanyň agramly bölegini biriktiren Seljuklaň taryhyndan geçýän halkara ýagdaýy gurrun berşimede ýaly bolupdyr. Seljuk döwletiniň döredilmegi günnogoryň ýurtlaryna etnomedeni proseslerde az bolmadyk netijelere getiripdir. 11-12 asyrlarda baswaljylarda ören işen gatnaşan türki dilli çarwalaň akymy Persiýa, Demirgazyk Owganystany, Arap Iragyny, Siriýa, Palestina, Kavkaz aňyrsyna we Kiçi Aziýa aralaşypdyr. Bular uzak wagtyň dowamyna Seljuklaň esasy diregi bolupdyrlar. Beýsasan Oğuz türkmen kabylalary Orta Aziýa sebtinden şol sany Türkmenistanyň gelip çykypdyrlar. Munun beýlek olar ol ýa-da başga derejede yerli esasan çarwy we ýarym çarwy ilat bilen gatyp garşypdyrlar. Çylşyrymly etnik prosesler başlanyp Orta Aziýaň, Persiýanyň, Iragyň, Siriýanyň, Misiriň territoriýalaryna türki dilli birleşikliň döremegine getiripdir. Seljuk kabylalar aýratynda Susturat goşunlylar bilen bilelikde türkmenliň, Azerbaýjanlyň we Türkiýanyň ýerine oturýan kabylalarnyň etnik taryhyna wajib ähmiýeti eýe bolupdyrlar. Beýik Seljuklaň taryhy barada biziň günlemizde türkmen, türki, arap, ingliz, fransuz, grek, nemes, ermeni, gruzin dillerini müňlerçe ilmi edebiýatlar we çeşmeler mälimdir. Sebäbi Seljuklar ýaňan belleşimi diýýäli, Magrybyň we Maşrygyň syýasy, ykdysady, sosial, etniki, meden taryhyny öz ýerlerini galypdyrlar. Şoň üçin biz ýazgymyzda esasan özümizi, ýagny türkmen milleti bilen bagly sahypalary barada durup geçmek isleýäs. 1040-njy ýylda Mary bilen Saraksyň arasyndaky daňdan akanny Togrulbegin, Çagyrylbegin we Musa Baýgunyň baştonlugyndaky Seljuk atly goşuny bilen Gaznalylar sultany Emir Masudyň arasynda aýgytly söwgeş bolup geçýär. Şol wagtlaň gerimle laýyk we diýişine çenli ýaraglanan, ýaň ýakyny hem rehimsiz we yeňilmedik hasaplanylýan Gaznalyň goşuny çympytyrak edilýär. Kaşmirden we Penjabdan Amaderya, Hazardan we Hulwan geçelgesine çenli ýerleri eýeçilik eden Gaznalylar imperiýasy dargamak bilen bolýar. Seljuklar Horasany, Gurgöni, Harezmi, Orta Aziýaň, Persiýanyň beýleki welaýetlerini, Kiçi Aziýaň ýurtlaryny basyp alýarlar. Orta Asyr çeşmelerini türki dilli sähra kabylalary irki taryhy barada juda bölekleýin maglumatlar saklanypdyr. Olar soňlugyny umumy Seljuklar bilen tutulup gurulýar. Bu gurrunsyz Seljugyň 10-njy asyryň 1-nji 30 ýyllygynda 11-nji asyrda ýaşan serdarlaryň biriniň ady bilen baglanşyklydyr. 10-njy asyryň ortalaryny Seljuk Mawerennahyryň Amaderya we Sirderýanyň aralygy çäklerini, ol ýerden bolsa özüniň kabylası we tarapdarlary bilen Sirderýanyň aşak akymlaryny ornaşypdyr. 10-njy asyryň taryhçysy Zahireddin Nişapurlynyň ýazyşy ýaly. Olar uly we köp sanly, sansyz emlekli, uly harby toporly we kabylaly, köp sanly hyzmatkärli, uly urug bolupdyrlar. Orta Asyryň beýleki bir awtory Seljuklaň uly düýe, goýun we öküzli sürüleriniň bolanlygyny teswirleýär.
Sırderyan aşağı akımlaryny ornuşan Selçuklar Jent şäherini eýeläpdirler. Ýöne Selçuk wepat bolandan soň şäher Oğuz ýabgurlarynyň goluna geçipdir. Şamýalygy Selçuklary Sırderyan oazislarinden gysyp çykarmak müýesser bolupdyr. Olar Jenti taşlap, Werewşan jülgüsini hemde Nurata dağlaryny mekan tutupdyrlar. 11-nji asyryň başyny Garahanlyň hökümdary Ali Tegin Israil ibn Selçuk'un kömegine dayanyp Buharany eýeläpdir. Mikail ibn Selçuk'un oğullary ilki başda olar bilen düşmançylyk edipdirler. Ýöne 1025-nji ýylda Israil tutulup Mahmud Gaznal tarapyndan uzakdaky Hindistana uğradylandan soň ýakynlaşypdyrlar. Gaznallyň goşuny Ali Tegin'in yerlerine çozup Buharan eteklerindäki Selçuk owabalaryny tozdurypdyr hemde Maverennahyra we Horasany dagapdyr. Israiliň baştonluk eden türkmen kabilalarynyň biri Amy derýadan geçirilip Saraxsyň, Abyverdiň we Parawyň eteklerine yerleşdirilipdir. Bu 4000 maşgaladan durýan ibarat Selçuk uruglaryny Ýagmyr, Bugo, Gyzyl we Gökdaş baştonluk edipdir. Sultan Mahmud özüniň täze raýatlaryny harby gullugy, Horasany olary berilen yerler we ýazgylar üçin salgyt tölemäge borçly edipdir. Ýöne sultanyň emellarlary salgyt ýygynan wagtlaryna ur diýseň gözün çykarpdyrlar. Ýagny Selçuk kabylaryny her hili ýollar arkaly talapdyrlar. Oň netijesinde bolsa 1027-nji ýylda Selçuklar gozgulaň turdypdyrlar. Bu gozgulaňda türkmenler ýeňlişe sezewar bolanan bolsalar, ol çakmyşyklara ýol açypdyr hemde 1040-njy ýylyň daňdanakan ýeňşiniň we Selçuklar döwletiniň döremeginiň boşlukçysyna öwrilipdir. Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleýijileri. Siz tarihçi, arheolog Bäşim Any Gurbanowyň Beýik Selçuklar döwletiniň taryhyndan atly makalalar toplumynyň 1-nji bölümini dinlediňiz. Indiki sanymyzda bolsa, Selçuk döwleti döredilýär atly bölümni eşitdireriz. Okan Bägül Kakalyba.